13-nji ýylyny Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň ýylyň 5 aýynyň jemlerine bagyşlanan göçme mejlisinde Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri Döwrangeldi Baýramow wezipesinden boşadyldy. Soňky döwürde iň käýinç ministrleriň biri Isgender Mulikowyň bolsa harby çini beýgeldildi. Elbetde Baýramow hem 2017-nji ýylda 3 käýinç berildi. Şeýle de Baýramow şu ýylyň maýynyna gulluk borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänligi, kadrlar saýlap almakda we ýerine goýmakda goýberen kemçilikler üçin bir käýinç hemde soňky duýduruş berildi. Baýramow MHM-niň başlygynyna 2016-njy ýylyň martynda bellendi. Emma bu gedek Türkmenistanyň güýç guruluşlarynyň işine bildirilen nägilelik we nowatda kadr salşmalary dollaryň gara bazardaky bahalarynyň rekord derejelere ýeten we soňra biraz petelen wagtynyň ýygyanyna gawat geldi. Habarlardan ma'lum bolşuna göre Isgender Mulikowyň 2017-nji ýylda may aýynda turan korrupsiýa galmagalyndan soň we şu ýylyň dowamında işde goýberen kemçilikler üçin bir näçe bir käýinç hemde soňky duýduruş berildi. Şeýle de geçen ýyl onuň odolky baş prokuror Halyýewiň ýagdaýyna düşmelik üçin saglyk ýagdaýyny tutarg edip işden çekilmäge synansanlygy, emma prezidentiň onuň ardasyny kabul etmänligi barada habarlar çykdy. Emma resmi Aşgabat bu maglumatlary ne tasdiklady, ne de reddetdi. Şol wagtda adatlyň anamdar çeşmesi Mulikowyň prezidentiň ýakyn töweregini bir gollawynyň bardygyny habar berýär. TDK-nyň maglumatyna görä Döwrangeldi Baýramow işde goýberen düýpli kemçilikler üçin milli howpsuzlyk ministriniň wezipesinden boşadyldy. Emma resmi habarda bu diýilen düýpli kemçilikler aýdyňlaşdyrylmaýar. Şeýle de polisiýanyň general mayor mundan ençime käýinç berilen Isgender Mulikowyň polisiýanyň general leytenanty çininiň gaýdy hyzmatlar üçin berilenligi aýdylmaýar. Berdimuhamedow Baýramowdan MHM-niň 4 ministrini işden boşatdy. Olaryň soňkysy Güýçgerli Hojaberdiýew 2016-njy ýylyň martynda saglyk ýagdaýlar sebäpli wezipesinden boşadyldy. Baýramowdan soň milli howpsuzlyk ministri wezipesinde döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary gorunmak ministri bolup işleýän general polkownik ýylyň Berdiýew bellenildi. Berdiýew milli howpsuzlyk ministrligine odal 2011-2015-nji ýyllar aralygynda hem ýol başlyk edipdi. Berdimuhamedow Baýramow howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde beren hasabatyny dinläp, bu edaranyň öňünde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilmeginiň köp babatda işgärleriň syýasy, hünär we hukuk taýýarlygyny baglygyny aýtdy. Mejlisiň dowamında güýç guruluşlarynyň başga-da bir näçe ýol başlasy çağıryldy. MHM-niň başlygy wezipesinde bellenen Berdiýewiň ornuna gorunmak ministri edilip, ol döwlet serhet gullugynyň başlygy, serhet goşunlarynyň serkerde başçysy bolan Beýgeltdi Günnoğduýew bellenildi. Döwlet serhet gullugynyň we serhet goşunlarynyň ýol başçylygyna bolsa polkownik Şadyrdy Durduýew bellenildi. Geçen ýyl prezident serhet goşunlaryny ýol başçylyk edýän general mayor Beýgeltdi Günnoğduýewiň harby derejesini polkownik derejesine çenli peteltdi we adatlyň anamdar çeşmesiniň maglumatyna görä bu temmi iýul aýynyň ortalarynda Türkmen topragyna sümp girenini gaýdylýan terrorçylar bilen baglykda berildi.